Salam, hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalının tomoshaçilari. BFV Ata Vatan TV YouTube kanalına hoş gördük. Size Ata Vatan haberler gepleşigimizi, ýalnyşygyň 8 aprelde amalaşdyrma gözeňde tutulýan 3 tan ýörik uçargatlaw barada habary ýetirmek isleýäris. Bu ýörik gatnawlaryň biri Aşgabat, Moskva, Beýlekfi, Minsk türkmenmaşy, ýene-de biri İstanbul türkmenmaşy ugry boýunça ýerine ýetiriljek gatnawlardyr. Gelinginde bolsa, bu gatnawlar barada aýratynlyklary belläp geçelim. Russiya Federasiýasy Türkmenistana ilçihanasynyň guramagyny Aşgabat, Moskva ugry boýunça ýörik gatnaw Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan ýerine ýetirilýär. Minsk türkmenmaşy ugry boýunça amalaşyljak ýörik uçar gatnaw hem Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan amala aşyrylar. Bu gatnawda Belarusiýada okap ýören taliplerimiz we beýleki raýatlarymyz peýdalanyp bilerler. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy hem şu ýylyň 8 aprelinde İstanbul türkmenmaşy ugry boýunça ýörik uçar gatnawyny meýilleşdirýärler. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz mundan sonra halkara uçar gatnawlar barada habarlary Ata Vatan TV YouTube kanalymyzda hem ýerli ýerleşdirmegi meýilleşdirýäris. Eger-de siz ýurdumyzdaky bolup geçen habarlardan ilkinji habarly bolmak isleseňiz, Ata Vatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutma. Hoş, sag bolun.